بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hürmetli başımızın tacı olan ustadlar, dil doğalı olan hacı dədələ, yüreği imanlı olan yaş cavan Müslüman doğallar, Allah tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ibadetleriniz öz fazlı kerem bilen kabul etsin. Huday tebarek ve Teala dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, dininizden şirim, dünyanızdan şirim, eçeriğinizden şirim, oğul gıydığınızdan şirim etyen hayır maksatlarınızı Allah hemmenizden kabul edip, Allah hayır maksatlarınıza yetirsin. Huday tebarek ve Teala emniyeti başımızdan ayırmasın. Allah can sağlığı başımızdan ayırmasın. Huday tebarek ve Teala dini celeselere bereket verip, aytyan işyerlerden kabul edip, kıyamet amel defterlerimizin içinde bu oturuşukları yazıp hemmemize amel etmek tevfiqini Allah nasip etsin inşallah. İkinci celese Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh'ın siretinin içinde muhimrak gurrun edecek zadımız İslam dini bir içtimai din. İslam dini bir ulfet, hembestegi, tecemmu qavvuriyen din. Ozlet-u ferdgarayin üstüne İslam bize bunu öğretmeye. Resulullah aleyhissalatu vesselam biz kullen ozlet bolup, yani ferdgara olup, özümüz yaşap, ya geçen ummatlankı yali rahbaniyet bolup, fakat vaktini, umrunu tamam sen ibadet bilen geçirmeyene bizim şeriatimiz onu öğretmeye, bizim şeriatimiz onu icaza vermeye. Bizim dinimizin pes mebnası içtimai. Sen vaktin bölmeli, Hudaya bir fırsatin vaktin koymalı, her günün içinde. Sen içeriğine bir vakt koymalı, öz bedenine da hatta bir fırsat koymalı. Mani kullen sen öz ibadete meşgul edip, bedenini yadadıp, bedenini zayıfe düşürmekliğe şeriatimiz icaza vermeye Müslüman doğallar. Pes dinimizin mebnası içtimai olsa, emme içinde yaşap yürüyen vaktimizde kan adamla oturuşup turuşayan adamlarımıza dikkat etmeli oluyuz. Yani celisin oturuşayan adamın sana tesiri var. İnsan biter müteessir oluyor, eser alıyor, tesirleniliyor. Om sen oturyanın yanındaki yoldaşın sana eser koyuyor. Bir Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh bir söz bilen tesir alışı ve sonra Müslüman olmana, İslam'a yüreğinden hüvvetlenişi bir evvelki mevzu, ama ikincisi sahabalar heminki öller Müslüman bolsalar mübelliğ din molyamıştılar. Yani din tebliğ edip başkalarının elinden tutyamıştılar. Bizim de vazifemiz şolun basan yerine basmak bolsa, bizim de vazifemiz şu Müslüman doğallar. Yani öz bilyen zadımızı, eşleyen zadımızı has olmasa, yoldaşlarımız ve işleyen hemkarlarımız ve dostlarımız ve elinden tutmak bizim vazifemizdir Müslüman doğan. Unçaki vurun, bizim İslam dinimiz tamamı bir insani fitretin isleyen zatların riayet etiye.
Yani insan nidiginin özü kan many içinde görüň edipdirle. İnsan meselen unutmakdan gelýär. Hazreti Adem Hudaýa beren ähdini wa'desini unutdy diýip bir neçe lugawy ulamalar, lugat işleyen ulamalar insan nidigi ondan gelýär diýipdirler. Yani yekelik başarmaya, yanına bir hemdem gerek, yanına bir oturuşyan gerek, yanına bir gurrundeş gerek. İnsanın o logat alınışı onsan gele, yanına bir enis ons beryen gerek deyip, logat ulamalar şeyle itye. Pes bizim dinimiz Müslüman doğan hatı yaş oğlallah, vaktimiz biz bölmeli. Yani bir bölüğü Allah'a koymalı. 24 saat üstümüzden aylanıp duran vaktinde çın imanlı Müslümanın alameti şey. Hudaýa bir wagt goýýa. 5 wagt namazlarda, dilinin zikrine Allah bilen bir fursat özüňe goýmaly. Kullen fursatyň sen Hudaý için goýakydany hanawadaňy oglalaryň ep berip ibadete yatmana da ejadan ýok. Kulli wagtyňy aslen sen hiç bir fursat wagt Hudaýa bermäni, kulli dünýäň ýüzünde gezmäni da ejadan ýok. Musulman bolondan soňra wagtyň bölügili. Allah'a bir wagt goýmaly ibadetinden süreyim. Ol bir toporly wada Hudaýyň rahmetini ýalňyş düşünilýär. Allah'ın rahmetini ýalňyş düşünilýär. Halan jere gezjek 24 sagatly üstünden aýlanyp durjak. Gijeler Hudaý ýada düşürjekkä, günnüler Hudaý ýada düşekkä. Halan işlerine barjak, ýene daý Hudaý geçer, Hudaýyň rahmeti bada diye. Hudaýyň rahmeti ba Allah hemmemizden geçer inşallah. Emme yönü yolu Resulullah aleyhissalatu vesselam bicre evredenak bize. Ay adamla halan zireniz gelin, Allah siz geçer diyenak. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bize evretçi sen Hudaýa yıkılıp durmalı. İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah aleyhissalatu vesselam etye Allahu Teala ya ibadi. Resulullah aleyhissalam etye Allah siz bendelere etye şunlayıp. Ey bendelerim diye Hudaý Taala. İnnekum tuhti'un bil-leyli ven-nehar. Siz giyece günnüz ýalňyşýaňyz diye. Hemmemiz ýalňyşýas. Giyece günnüz hataly sizden bolýar. Ve ana agfiru-z-zunuba jemi'a. Mene sizin eýäňiz Allah da sizin günäleriňiziň hemmesini geçýän diýipdir Hudaý Taala. Emme ýolu wa günäni geçýän eýämiz wa müň ýolu wa musulman dogan. Sen giyece günnüz günäde gezjek. Gijeleri daň atyryp sen günä bilen daň atyrjak. Günnüzlen günä bilen sen batyrjak bolsaň, ýok bizrede. Allah'ın rahmetine duş gelecek bolsaň, Hudaýa men günämi geç diýip dilemeli bolýan. Hudaýa bir wagt goýmaly bolýan. Gijeňi sen günä bilen daň atyryp, günnüziň günä bilen batyrsaň, hiç bir Hudaýa da yalvarmak ýok bolsa, ýok rahmeti ýalňyş düşünmäýliň. Resulullah aleyhissalatu vesselam bicre öwredenak bize. Resulullah aleyhissalam'ın öwretşişi. Hudaý Taala men siziň hemme günäňiz geçýän diýipdir. Ýöne festagfiruni agfir lekum. Ýöne günäňiz geçmeýän diýipdir Hudaý Taala. Festagfiruni can Hudaý men günämi geç diýip menden talep edin. Şu halatda men siziň günäňiz geçeýin diýipdir. Rawahu İmam Müslim. Ýöne ay gije günnüz ýöne gezip ay Hudaý geçer bi biz beytirip ýörmer biz geçirler diýmeklik ýok. Bir Resulullah aleyhissalam'ın bize berşi öwretçi dä musulman dogan. Allah'a bir wagt goý, Allah'a bir ýalvarmaly. Günäň geçiljegini isleseň Hudaýa men günämi geç diýmeli. Resulullah aleyhissalatu vesselam fakat muny bize aýda kadany öwredenak. Resulullah aleyhissalam emel bilen öwredipdir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aýtýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam kana yaqulu fi sucudih. Ey Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy ha. Görün Hudaýdan günäm geçmeklik umid etýän bolsak, keplep duran, eşitip duralla Allah'a günäm geç diýip ýalvarmaly ha. Hazreti Ebu Hureyre aýtýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam kana yaqulu fi sucudih. Secdesinde Resulullah aleyhissalam başyny secdeye vurup duran wagtynda şunu aýtýarmyşdy. Allahumma gfirli zenbi kulleh. Hudaýa men günämi hemmesini geç diýenmişdik.
Görün Resulullah aleyhissalatu vesselam server-i kainat Allah'a başın yeri vurup duran wagtynda Hudaýa yalvarypdy. Allahumme gfir li zenbi kulle. Hudaýa men günämiň hemmesin geç. Diqqahu ve cille. Hudaýa gişçik günä bolsun, inçe günä bolsun, ulukon günä bolsun menden geç. Ve evvelahu ve ahireh. Hudaýa evvelki günälem, ahirki günälem menden geç. Ve alaniyetehu ve sirreh. Ravahu İmam Müslim. Hudaýa men aşkar eden günämi, mehfi eden günälem, bukturgul günälem menden geç diýip Resulullah aleyhisselam secdede yalvarýarmışdy. O Hudaý geçer, Hudaýyň rahmeti bolur. Hudaýyň rahmetin ýalňyş düşünmäýli. Resulullah aleyhisselam beýle öwredenak bize. Resulullah aleyhisselamyň öwretçi bizre. Günäň geçer, Allah'ın rahmeti kime şamil? Hudaýa günäm geç diýip durýan adamlary şamil. Hudaýdan istigfar talep etýänleri şamil. Daňyň günä bilen atyrýa, günün günä bilen batyrýan bolsa ýok musulman dogon. Allah'ın rahmeti bizrede. Pes Hudaý Taalaga bir wagt goýmaly. Eçeriňe hanawadaňa bir wagt goýmaly. Ýaş oglunly we namaza meşgul bolýarly, hanawadasyny innemän gezmeklik ýok. Bize Resulullah aleyhisselam onu öwredenak. Sen jesediň sana haqqy var diýipdir Resulullah aleyhisselam. Sen eçeriň hanawadaň sana haqqy var diýipdir. Hudaý Taala tamamy wagty Hudaýa ýykyllyk goýmaýadamy? Sen başka zatlarda da tamamı wagtyň özüňe sarf edip, ya Allah'a sarf edip hanawadaň desen o taada mahrum etmeli. Wagtyň bölmeli. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh aýtdy: "Radda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala Osman ibn Maz'un at-tabattula." Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir wagt Hazreti Osman ibn Maz'un radıyallahu anh "Ya Resulullah bize icazı barmy?" diýipdir. Biz kullun wagtlarymyz ibadete goýjak. Biz kullun jihadyň ýerine geçjek. Biz aslen zinanalardan özümüz joda boljak. Biz ozletli ýaşajak. Zinanalarymyz bilen işimiz boljak-ka. Biz kullun wagtlarymyz Hudaýa jihada goýmany bize icazı barmy diýip Resulullah aleyhisselamdan sorady diýe. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas aýtdy, Osman ibn Maz'un şeýle sorady. Resulullah aleyhissalatu vesselam tebettullu nehyetti. Tebettulli diýnäme? İzdivac etmäni, ýöne gezip ýörmeklik, men zinana hanawada teşkil berjekkä diýmeklikden nehyedipdir. Menden aňyrda sizden Hudaýdan çekinýän ýokdur diýipdir Resulullah aleyhisselam. Menden aňyrda Allah'dan gorkýanyňyz ýokdur diýipdir. Wagtyny aradan tutýan, wagtyny açýan. Wagtynda namazyny okuyan, wagtynda hanawadan bilen oturyan, izdivaç etýän dipdir. Tebattul nehy dipdir. Yani hanawadaňa da wagt goýmaly. Görüň biziň dinimizi imme üçüncüsi adam wagtyn bölýär da Allah'a bir fursat wagt goýýar. Hemin ibadetimiz nagat dinimiz bir mebnasy bir arasalyk, nagat bir gawy musulman ýaş dogully. Hanawadaňa sen wagt goýmaly, oglanjyklaňa wagt goýmaly. Sen eçeriň bilen muhabbetleşäkdan Allah için oturýan da şu oturmaň özü de saňa sogapda. Sen Hudaý için otursaň oň özü de saňa sogap bolýar. Emma üçüncüsi Resulullah aleyhissalatu vesselam dinimiz bize fertgaraýyny öwretmeýär, ozleti öwretmeýär, adamlardan saýlanyp joda ýaşamany öwretmeýär, dağlarda, çöllerde ýöködün gezmäni biziň dinimiz öwretmeýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadisinde aýtdy: An Abdullah ibn Umar radıyallahu anh "El-mu'minu allazi yukhalitun nas ve yasbiru ala adahum afdalu minel mu'mini allazi la yukhalitun nas." Bir mu'min adam, bir musulman adam hemin jamiaň içinde ýaşap ýör. Jamiaň içinde de her türlü adam bolýar da. Hem karyň bolsa, sen bir ýüregiň agyrtýan bolýar, iziýeti bolýar, kelle agyr bolýar, ýa hem saýaň bolýar. Jamiaň içinde her bir adam bolýar. Bir mu'min, bir musulman adamlara gaty bolup, adamlaryň arasynda ýaşap, görýän iziýetlerini de şolary jydap, olaň iziýetiniň beraberini gowluk edip, ýagşylyk edip ýaşaýan musulman şu gawdyr, ol bir musulmandan iki ýaşap iziýet zat görmeýe, ondan bir iziýet çekýän musulman gawdyr.
Näme müň sogawy derejesi artyp durýar. Bir jamiäň içinde ýaşap ýer. Resulullah aleyhisselam dinimiziň pes öwreçi şijre. Adamlaryň arasynda ýaşapdy, eziýetlerine sabr etýän adam ol gawudur. Kimden? Ol musulmandan ýeke ýaşap ýörenden. Bize dinimiziň öwreçi pes jamiäň içinde bolmaly. Biz jamiäň içinde bolmaly, her kim öz tabiatini ütgetýär-de, ýogsam eziýet bermeklik bir dinimiziň ki ýokuş görýän zady. Eziýet bermeklik bir aňyrda bir teleke zat. Emma biziň fitretimiz bize dinimiziň öwreçi bidereklige, telekelik bilen jogap bermeli, ýagşylyk bilen jogap bermeli. O eziýet berýän adam öz fitretini ütgetýär. Ol öz gurumunu ütgetýär. Bir wagt bir Hindi adam bir suwuň içinde bir boğulup barýan bir içýany görtdir, agraby görtdir suwuň içinde bir hafe bolup barýar. Bir Hindi adam bir içýany görýär diýilýärligi, içýanyň düregey model içýärler we tagriban 1500 sanna formundan ba içýärleň imma inki güýçlisi adam hatta hilakat eltýän adam öldürýän hilsi şu Hindistanyň bir içýärleri, bir gyzyl içýärler we şolar ma'ruf bolan soň muny misal tutulýar. Bir Hindi adam görüpdir suwuň içinde içýän gark bolup barýar, ölüp barýar, boğulup barýar. Ýanyna da döwrüne hiç tat ýok bolmaly, eli bilen şonu tutakadan çykarjak bolýar. O da muňa garşy çakjak bolakadan doktorýan bolmaly. Bu adam ýene şonu çykarjak bolýar, o da doktorýan bolmaly. Bir de çaksa öldürýäni her kim bilýär. Geçip barýan adamyň biri, "Hey, näde edip duň?" diýipdir. "Sen oňa ýagşylyk etjek bolýan, onu çykarjak bolýan, o sen çakjak bolýar. Bilýäňdämi oň zäher seni öldürýärligini? O çaksa sen düzgül galmarsyň ha" diýipdir. "Aýr boğulsun gitsin, näde edip duň oň daşynda" diýipdir. Ol adam aýdypdyr, bize ders berýär, fitret-i insani işi, dinimiziň öwretýän zady işi. Ol adam aýdypdyr, oň fitreti, içýäniň fitreti, tabiaty çakmaklyk diýipdir. Oň tabiaty adamlary yaralamaklyk diýipdir. Emma biz insan diýipdir. Biz oňa rahmetmeklik biziň wujudumyzda bar diýipdir. İçýäniň özi ýaly bolakadan sen ne bolsaň, onda sen fitretiň, sen tabiatyň ondan näme fark etmeli diýipdir. Eýni şon ýaly ýaşap ýökek, eziýetli çakýan dilli adamla bardyr. Eziýet berýän adamla bardyr. Ola öz fitretini ütgetýär. Bu taada bir şahsy ýamanlamaklyk däha. Bir adamla ha falany ýal diýmeklik däha. Musulman dogan şol sifat, şol gylyk, şol bir biderek sifatly, şol bir biderek ahlakly. Her adamda bolsa da ýankyýal tabiatyny ütgeden adam bolýar. Bir musulman eke jamiäň içinde ýaşap ýör. Eziýet dili bilen çakýan adamlary jydak gezýär ýene-de şoň derejesi kän. Kän adamlar bar da dili bilen eziýet berýär. Ay hem karyň bolsun, bile işleýäniň bolsun. Dili bilen seni oturdan ya bir munafyk sifat bar. Sen ýanyňda gaw, ýüzüňe gaw, arkaňdan bir zatlar diýip ýör, sen ýygyňdan seni eşitýän. O sen çakıp ýör, emma sen oňa bidereklik bilen jogap berme. Ýene dinimiziň öwretýän zady şoňa sabr edip, gawlyk bilen jogap ber. Ve yesbiru ala azahum. Eziýetlerine sabr etýär. Öz ýal jogap bermeýär. Sen ýene ýagşylyk et. Sen ýagşylyk et. Suwakly gadryn balyk biler, balyk bilmese halyk biler. Toniki mikoni derdejle andaz ki izet der biyaban ettehat bas. Biziň wezifämiz, biziň dinimiziň öwretýän zady pes ýagşylyk etmek. Ol eziýet berýän adam öz tabiatyny ütgetýär. Mowzudan çykmaýly. Pes bir musulman eke jamiäň içinde ýaşap ýören bolsa, adamyň eziýetini sabr etýän bolsa, ol o ýeke ýaşap ýören musulmandan gawudyr. Emma inni gurrun ştada jamiäň içinde ýaşaýas, ýaş, jawan musulman dogalla. Jamiäň içinde ýaşamaklyk gawy, adamlaryň arasynda bolup durmaklyk gawy. Emma sen ýanyňdaky oturýanyň, sana eser goýýan, sana täsir goýýan, sen hemjelisiň, oturuşyp turýanyň näzire adam. Seni ahlagyň ütgetse, raftaryň ütgetse, sen ahlak, kirdar, aqaýet görýän seni kullen ýoldan çykaryp barýar. Sen ruhuň bir Hudaýdan daşaldyp barýan bolsa, bir ýagdaýda näme etmeli?
adamlaryň arasynda ýaşasaň da imma Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, "El-wahde hayrun min jelisi su." Yekelin gawdyr nämeden oturşýan adamyň teleke bolsa. Sen oturýan adamyň ma ýanyna baranyň bäri ozal mescide, namaza, jumgalara barýanmyşdyň. Emma şo bilen ýoldaş bolanyň bäri ne mescid, ne namaz, ne jumga içeriňe gelende hanawadaň bilen gylyň ütgäpdir. Ozal gawmyşdyň. Emma şoň ýanyna baranyň bäri zinanaňy muhabbet kökeden ak. Zinanaňy mydam edýetiň ma, diliň bilen edýetiň ma, oglanjyklaryň innen ak. Namazlaryň sost bolupdyr. Aqayetlaryň ütgäp barýa, ahlaklaryň ütgäp barýa, o ýagdaýa elçek bolsa ýene Rasulullah aleyhissalam aýtdy, "El-wahde yekelin ma hayrun min jelisi su." Oturşýanyň teleke bolsa, şo yekelin gawdyr diýe. Bir aýalla gollaň biri, "Kän neferiň derdi abi?" Ýöne bir neferiňki ýöne bir metreh bolýa agdalynýa-da. Adamym ozal jumgalardan galmayan adam, mescitlerden galmayan adam. Qiz çıkardık, oğul öýerdik 50 ýaşynda adamym. Beter gawa adam etdi. Emma täzeden bäri bir oturşýan ýoldaş bolan bir hemkary wa şo bilen bolan bäri küllen jumga, mescit bizatlary goýdy. Wagt geçenek şo bilen ýoldaş bolan bäri aqayetleri ütgäp barýa, soslanyp barýa. Bir neferiň derdini aýtmakda ha, bir kän neferiň moşkeli. Özümüz şondan ders alaýlyň. Oturup durşýan adamyňa diqqat et, ýaş jawan musulman dogan. Sen Hudaýdan daşaldyp barýan bolsa, o saňa dostsa, Rasulullah aleyhissalamyň tawsirýany. "El-wahde yekelik hayrun min jelisi su." Sen oturşýanyň teleke bolsa yekelin gawda. Öýe bir bolar bolmaz zatlary getirýär, bir ezýeti köfelli, namaz okuý diýeňde biz zatlaryny nauzu billah agzy bilen biderek zatlar aýtýar. Ya bir öýe bir getirmelle zady hafasygy getirip Mına öz at berýän men bir daha bir haram zat däme diýemde adyny ütgedakydany ýok bu sen diýäninde mına şaraby ruhi diýerler. Mına nauz billah adyny ütgedakydany görüň ýoldaşyň goýýan täsirini. Zinanasy näme dert çekipdi ozal näzir adammışdyk. Emma ýoldaş bolan märi tamam ahlagy ütgäpdi diýär. Dogry Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň aýtýanna bir zaman geler men ummatymdan bir adamla bolar Hudaýyň haram etip goýan suwny şol hafa haram barmalla suwy adyn ütgedakydany şoňa bararlar şonu içerler. Yusammunaha bighayri ismiha. At berýärler şoňa adyny ütgedip. Muňa o beýdilmeýär, muňa ady falan diýakydan adyny ütgedakydanyk bararlar diýip Rasulullah aleyhissalam aýdyn. Kimiň üstü bilen bolýa? Oturup turýan adamyňa diqqat etmeseň şoňa eltýär. Görüň täsirini. Pes ey ýaş musulman dogallar, ýaş jawan oglanlar. Biziň fitretimizde ba näme eser alýatsa, eýen biz täsir pezir. İnsanyň fitretinde şu bazatda könül aýdypdyr da ýagşydan şerafet, yamandan kesafet. Ýagşydan şerafet, yamandan kesafet. Yani ýagşy adamla bilen ýoldaş bolsaň şerafetiň artar. Emma yaman adam bilen oturuşy berseň, sen iýiň biderege barar. Könül aýdyp giden zady. Biziň zatymyzda başy eser alýar, täsir pezir insan. Hazreti İbn Hajar rahmetullahi aleyh El-İsabe fi temyiz es-sahabe diýen kitaby ýazan, Fethul Bari şerhi Sahih Buhari'ni ýazan İbn Hajar diýilýär. İbn Hajar diýdi bir näçe aýdypdyrlar, bi İbn Hajar kakasynyň atda kylanypdyrlar. Hulasasyň bir gürrüňi bar. İbn Hajar görüň insan täsir pezirdigini her zatdan biz eser alýatsa. Bi İbn Hajar ilm okuymana hüjre barypdyr. Bir ýaş wagtynda näçe wagtlap hüjrede bolýar? Hiç min zihni açylmaýar, öwren başarmaýar. Şeýle okuýan bolmaly başaranak. Bir gün özü narahat bolakdan hüjreden çykyp gitýär. Jany bilen okuyacak, jany bilen ilm öwrenjek, emma başaranak, zihni çekenak, yüregine batanak, okuyup bilenak. Narahat bolýar çykýar gitýär hüjreden. O waň bir guşesine çykakydany oturypdyr da. Fikri çümüp narahat bolup men janym bilen öwrenjek, men başaramak, bir näzire boldy diýip. Omşo tadan
defeden bir sujaga damp duran bolmaly, etekde de bir sahre wa, daş wa, ulakon bir daş ýaty. Bir fikir üçün narahat bolup duruşuna etegini wezäpdir. Bir görse şol gaty daş, ol gatyrazyk bilen daş daman wagtynda gatyra daş deşilýär da. Ýanky şonu görüpdir, gatyraly damyp daşy deşipdir. Şondan eser alypdyr. İbn Hajar Asqalani ulaqan ulamalardan bolupdyr. Täsirin nämeden alýar? Bir daşdan alýar. Öze aýdypdyr. Men yüregim şu daşdan agaty dädir diýipdir. Men zehnim şu daşdan aweter doňugylladyr diýipdir. Bir gatra damakydan daşy deşen bolsa, gatra bolsa da men ilmi öwrenerin. Keleme bolsa da öwrenerin. Maňa da asyllar menki de deşiler diýipdir da. Şondan öwrülýä gelýär, ihlasny wurada Allah berip İbn Hajar Asqalani ulaqan ulamalardan bol, şumatky sahabalan gurrunları el-isabe fi temyiz es-sahabe şoň ýazan kitabyndan aýdylýar. Eserin nämeden alypdyr? Bir daşdan alypdyr. İbn Hajar diýilýär. Hajar diýip arapla daş aýtýar. Yani daşyň ogly. Näme diýip? Atasy şo daş bolupdyr. Yani eserini, dersini şo daşdan alypdyr. Şondan şeýle İbn Hajar diýip at berilýär. İnsanyň wujudunda pes täsir bezirlik ba. Daşdan bir eser alypdy. Oturup turýan adamyň saňa beter täsir goýýar. Ya öz mezhep başymyz İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh namaz okuyacak bolamızda deslap dehret kılıyaz. Dehret kılman uğrunu bize Ebu Hanife rahmetullahi aleyh mezhebinde koyuptur. Geliyaz namazda nezre tüysül namazda duruyaz. Evunca kıyamet yaz. Sonra Allahu Ekber aytiyaz. Elimiz tutyaz. Näme okuymalı? Ruku etmeli, secde etmeli. Halal haram morudu tamam ehkamlarımız Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin iyizine düşüyaz. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir meseleni hukm berip sadir etjek bolsa, mezhebini koyacak bolsa, tagriben bir ay tuğul çekýänmişdik. Bir ay wagt geçenden soňra şägirtleri bilen oturuşýan bolmaly. Şuňa näme diýäňiz? Tabadule nazar etýärler, bahs etýärler, her gaýsy delillerini oklaýarlar. Gaw yetik bolanda bir ay tuğul çekýänmişdik bir meselen mezhebini sabit etakydan şimeň mezhebimde diýip goýmana. Näme diýip Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ilmini yetika imme bir oğlancıktan tesir alıptır, bir oğlancıktan eser alıptır. Mezhep başımız Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir gün görüptür bir çağı oğlancık palçık vaqtda palçın üstüne gezip oynap yören bolmaly. Ebu Hanife aýdypdyr, hey jana haberdar bol, sürüşäme yıkılama diýipdir. O zada oğlan öwrlaqydany ey İmam Azam Ebu Hanife sen haberdar bolýapdyr. Mene yıkılasam üstüm hafalanar diýipdir. Giderin öwez ederin diýipdir. Men yıkılsam hiç tat bolup ýörmer. Men taýanym bilen hiç tat bolmar diýipdir. Emma ey Ebu Hanife bir ummat seň ýerinde duranlar sen taýama diýipdir. Men taýsam, men yıkılsam giderin evim başyma öwez ederin diýipdir. Sen hukm berjek bolanda, sen halal haram çykarjak bolanda bir ummat ýerine düşüp duranlar sen taýama diýipdir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir ay soňra fetva berýänmişdik. Şol oglanyň aýdan kefi maňa täsir goýdy. Aňyrsyna wärsine ýetip, şägirtleri bilen aýdyşyp, ondan soňra şun mezhebine goýýanmışdyk. Görüň pes insan eser alýar. Ya taqriban 100 ýyl mundan önce ýagşydan şerafet, yamandan kesafet. Ýagşydana ýagşyny alýansyň. Emma biderek bolsa da eser goýýar da. Taqriban 100 ýyl mundan önce bir revanşynasyň biri öz oglanyjygy bilen bile insan aýa täsir alýarmy, ýa täsir goýýarmy diýip öz oglanyjygy täze bolan oglanyjygy bilen bile bir gizicek täze bolan bir maýmuny getiraqydan öýüne goýupdyr da. Şolary ýani bir haýsy bir şoňa täsir goýýar diýip. Näçe ýyl üstünden geçenden soňra görüpdir öz oglanyň ýörtşi, ses çykarşy, bökşi edil o bolup barýar da. Yani täsir insan görüň zatyny ba alýar. Eýem şo tadan aýryp öýden çykarypdyr da ony. Bizim vücudumuzda pes ýagşydan ýagşylyk alýar, yamandan yamanlyk insan alýar. Oturup turýan adamyň sen Hudaýdan daşaltýan bolsa, saňa eser goýýar da. Bir wagt Hazrat Ubeydullah Ihrar Kuddise sirruh piriniň ýanyna barýanmışdyk. Barmazdan önce ýolda barýan wagtynda bir adam
Yolla bariyaka salam aleyk edipdir. Şo bilen yüzünü gözlep güýmen akydan näzire halyň, haly akydan barpdyr. Gaftan giren wagtynda maňa pir aýdypdyr. Yüreğinde bir garaňkylyk görünýär diýipdir. Onu men hiç edenişime ýok. Yüreğinde bir garaňkylyk görünýär diýipdir. Özü hafa suwun eser var yüreğinde diýipdir. Ey subhanallah, yolla gelýäkem diýipdir. Bir ýöne şu hafa suw içýän adam bilen faqat hal etdim diýipdir. Sana eser goýupdyr, täsir goýupdyr. Yüreğinde garalyk görünýär diýipdir. Oturup turýan adamyň sana täsiri var. Ay men oňa ýerine düşmeýän, ol öz işi, men öz işim bilen ýok. Sana hasiýetini goýýar da. Eýni bir arasda gül bolsa, kän otlaň arasynda bolsa, kän otla onu boğýar. O gül görünmeýär. Eýni şon ýaly oturup turýan adam bize täsir goýýar. Pes insanyň zaty eser goýýar, täsir alýar. Ýagşydanna ýamandanna toý etjek bolýar bir aýalla gollaň biri, ýa ýaş oglanlaň biri. Gapdalynyň bir çykýy, ömrüňde birçe gezek toý etýäň. Näme men seni ahun getirip, näme sen meni ömrüňde bir gezek toý etýäň ha? Halan jiren hoşluk degme bolsun näme? Oňa eser goýýar. Dogry aýtýäň, ömrümde birçe gezek toý etýäň ha men näme? O men halan jiren eden ömrümde birçe gezek toý boljak da diýe. Emma gapdalynyň bir çykýy. Görüň ola täsir goýýar, hökmänne täsir goýýar da. Kan hafa toy tutulýarly görseň boýdaşa aýdypdyr, dosa aýdypdyr, şola sebep bolýar da. Täsir goýýar, ömrüňde bir gezek toýuň halan jiren tut da diýe. Dogry aýtýaň, ömrümde bir gezek toý diýe. Gapdalynyň bir çyksa, imanly adam bir de ýagşydan şerafet oňa artýar da, o da täsir goýýar. Ey jannos, ey jan boýdaş, ömrüňde bilýänmi sen Allah birçe gezek şu kısmatdan imtihana salýar seni. Sen birçe gezek Allah imtihana sallaha. Arasa tutsaň de geçti, hafa tutsaň de geçti. Öwürlik gelmeýär haşy. Allah sen bir gezek imtihana salýar. Utlama, utturama diýse, bir de şoňa täsir goýýar da. Bizim vücudumuzda pes täsirlik bar. Aýalla golla, adamyňyz işe çykyp giden wagtynda aýtdan durun, harama barama, halalyň içinde gedewer. Hiç wagtda sen bir Qıdan haram mamla bulaşama diýip tavsiryp durmaly zat. Ýoly näme? Adam täsir alýan bolsa, jamiň içinden çykmaly bolsa, biziň dinimiz şunu öwretýän bolsa, ýolyny Hazreti Mevlana aýtýar. Ey fagan azyarina jins, ey fagan hemneşine nik juit, ey mahan, ey mahyal aýal oglalla. Oturup turýan adamyň gawa adam bolsun, hemneşine nik juit. Ýagşyly bilen oturuşdan tur. Ýagşyly bilen bol, ýagşylygyň artar. Hazreti Mahtumul İşan aýtýar da, "Är gadamyň negetseň, ärdek bolarsyň. Gawlaň arasynda geziberseň, sen de gawlardan bolarsyň. Bilmäň alarsyň." Hudaý Taalaga ihlas et, men de gawlardan bolaýyn diýseň, gawlaň arasyndan sen de bolup gidersiň. Bir wagt bir gizije garynçygazyk Käbäni eşitipdirmin, mesal etip getirýärler. Bir gizije garynçyga Allah'ın oyunu Kâbe'ni minne bir görsem da deyip öyle hüvət etipdir. Mure miskin hevesi daş keder Kâbe reset, dester payı kebuter zed o nagah resit. Hey hüvət ettir Kâbe'ni minne görasem da yönü min nirden barmaly bilemek. Ay bir kepterin ayazığına min akıdan gözün yım yavşıp durupdur da. O kepterde uçşaya gitti ya, şol defede gezip yoka, yan karınçıgazık gözünü açıptır, görse ol kepter Kâbe'nin üstündeki gediyen kepterlemiştik da. Eteginne hüvət etýän Allah ýetiripdir da. Kâbeň defende aýlanyp ýörmüşdik. Yani bunu mesal edip aýdylýar. Ýoldaşlaryň gawlaň arasyna menne gireýin diýseň, sen de gawlardan bolup gidersiň. Emma oturşýan adamyň teleke bolsa, sana telekelik eseri berer. Hazreti Haja Ubeydullah Ahrar bir gün ustadynyň ýanyna oturan wagtynda, piriniň ýanyna bilay dipdir, öýde ýüregimden ey men bu oturuşum dipdir, niçtat keplänak ustadda bir daşaryk gidaýyn dipdir. Faqat ýüregime şol düşdi. Ustadym öwürläkadan aýtdy, daşardaky işiň bu oturanyňdan muhim bolsa çykdan gidaga. Daşardaky işiň muhim bolsa çykdan gidaga.
emme daşerik çıkanın bilen işin yok bolsa men yanımda oturanın gawudur dipdir. Men yanımda bolanda doğru keplämezak dipdir. Emme gözüň bidire görmekden saklanypdy dipdir. Kulaň bihude gürüňleri eşitmeklikden saklanypdy dipdir. Diliň bihude zatlary kepläp durmaklykdan saklanypdy dipdir. Daşarda işin yok bolsa men yanımda otursaň da özüňe haýyrdyr. Ýagşylaň arasynda barıp otursaň da özü haýyrdyr musulman dogalla. Indi bu gürrüňleň hemmesi bir muqaddemetdi nämäge? Oturýan adamyň insanyň zaty täsir pezir. Hazreti Halid ibn Velid radiyallahu anh 17 ýaşynda Rasulullah aleyhisselam İslam dinini getirip Mekke'de bir täze peýgamber geldi, İslam dini geldi diýilen wagtynda Hazreti Halid ibn Velid'in 17 ýaşyndamışdy. Geçen hafta aýtdyk, Hazreti Halid ibn Velid'in atasy Velid ibn Mughira. On gurrun mufassal geçti. Allah'a düşman bolup 95 ýaşynda helak bolup dünýeden geçipdi. Emma Hazreti Halid'in enesi Lubabe. Lubabe Hazreti Halid ibn Velid'in enesiniň ady. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir wagt görüpdir, bir ýaşul zenana bir ýerde oti. Bir ýaşul zenana kimmi diýipdir Hazreti Ömer? Onda aýdypdyrlar Halid ibn Velid'in enesi sahabe diýipdirler. Hazreti Ömer aýdypdyr, gönenen zenana Halid ibn Velid ýaly çağan dogurt diýipdir. Halid ibn Velid ýaly çağan doguran ene gönenen ene diýipdir Hazreti Ömer radıyallahu anh. Enesiniň ady Hazreti Lubabe. Dädesi kafir bolup dünýeden geçse de Hazreti Halid'in enesi musulman bolup Rasulullah aleyhisselame sahaba bolýan zenana. Hazreti Halid ibn Velid 17 ýaşynda Rasulullah aleyhisselam peýgamberlik berilenden ta 40 ýaşa çellim tamam İslamyň aleyhine hemme jeňlerde şereket etdi. Meger Bedir jeňine Hazreti Halid şo jeňde gitmän galypdyr. Muny Mekke'de galmal etýärler. Bedir jeňe giden wagtynda myň dogany Velid ibn Velid diýen bir dogany bar. Hazreti Halid'in inne eser alyşy, täsir alyşy şu doganyň üstü bilen. Bedir jeňine myň dogany gitdi. Atasynyň aty Velid, ýalňyş bolmasyn doganynyň aty Velid. Velid ibn Velid. Hazreti Halid'in pes atasy Velid, doganynyň da bir ady Velidmişdik da. Bedir jeňinde ýanky dogan esir bolýar. Rasulullah aleyhisselam 70 tane kafirlerden esir tutýar. Ýanky Halid ibn Velid'in dogany Hazreti Velid de esir düşýär. Medine'ye gitýär. Rasulullah aleyhisselam bu esir tutulan kafirleri 3 yol bilen azat etmeli bolýar. Ya ilmi öwretmeli musulmanlara sawatly bolsalar, sawatlary ýok bolsa fidye vermeli, mal vermeli, azat bolmaly. Üçüncüsü İslam'ı kabul etmeli. Musulman bolsaňyz da azat diye. Hazreti Halid ibn Velid doganynyň izinden gitýär. Medine barýar, mally bolansaň bilen mal bilen Hazreti Velid diýen dogan alyp gaýtýar Mekke'ge. Emma dogan hemenki Mekke'ge geldimi? Yine urlaqydan Medine'ye garşyn gidipdir, gaçaqydan. Näme musulman boldum men dip. Muňa aýdypdyrlar, sen näme ol Medine'de İslam'y kabul edamalla, Mekke'ge gelip yine urlyk gitýän. Ol aýdypdyr, men Muhammed Rasulullah'dan, musulmanlardan aleyhissalatu vesselam bir ýagşylygy, bir gawlyklary gördüm. Maňa janyny feda etjek ýoldaşlarymdan görmedim şonu dipdir. Men hom o taýda Medine'de men musulman bolsam, maňa aýtjaklar, ha gorkuzyna musulman boldy da, zor bilen İslam'y kabul etdi da diýjekler. Men ona aýtdyrjakka dipdir. Men öz ýüregim bilen, öz ihlasym bilen, öz iradem bilen Mekke'ye gelip öz ayaklam bilen Muhammed'e yıkılıp barýanym belletjek bolup özüm gittim dipdir aleyhissalatu vesselam. Mekke'ye geldim, men hiç kim gorkup zor bilen musulman boldy diýmesille dipdir. Mekke'den öwrlaqydan yene barıp musulman bolýarda. Soňra Velid Hazreti Halid'e täsir goýşy. Sulh Hudaybiye diýen bir sulh bolýar. Sulh Hudaybiye tarihde bir maruf. Ahirki jurun inşallah şu bilen gurrun tamam eder. Sulh Hudaybiye Rasulullah aleyhissalatu vesselam mübarek diýişine görýär Ka'bany tawaf etýär. Şondan Rasulullah aleyhisselam sahabalary üýşürýär, biz Mekke'ye gitmeli, Ka'bany tawaf etmeli. Musulmanlar üýş gaýtýarlar. Ýanky Hazreti Halid'in dogany Velid de Rasulullah aleyhisselam bilen Medine'den gaýtýar, Mekke'ye tawaf etmäne. Bula gelýän wagtlarynda Qurayşyň adamlary eşitýär, bir Rasulullah aleyhisselam musulmanlar bilen Ka'ba'ya garşyn gelýär.
Bula da Qurayş'ın evinden, Qurayşlar Resulullah aleyhisselam'ın evinden çıkýarly Hudaybiye diýen ýere. Hudaybiye diýdi Mekkeň ýakyny ýer. Şo taýda Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen bir zada sulh etýärler. O näme? Biz ölüşmäne gelemizak diýär Resulullah aleyhisselam. Jeň diýip de gelemizak. Fakat ýöne Käbäge tawaf etjek. Biz umre etmäne geldik diýär. Şo taýda bir aralarynda bir zat ýazýarly aqdname bolýar. Ondan Resulullah aleyhisselam'a icazə verilýär Käbäge girmäne, tawaf etmäne. Inne mundan meýle Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh'ın öýde aýtýar. Lemma aradallahu bima arada minel hayri. Allah maňa haýry islan wagtynda, ýani men ýüregimni İslama açyljak wagtynda. Men her ýerde, her jeňlerde Resulullah aleyhisselam'ın aleyhine men şereket etdim. İçimden bir zat aýtýardy, ey Halid, sen durmal ýeriň bitaýda. Sen bir nahaq ýerde duň. Sen durmal jaýyň bitaýda diýip bir wojdan deruni bada adamda. Men içimden hemişe şeýle gygyrýatdy diýe. Sen durmal ýeriň bitaýda diýip. Şo wagtda Resulullah aleyhissalatu vesselam Hudaybiye geldi. Sulh etdiler şo taýda. Men muny eşitdim. Mekkeň içinde etdim. Resulullah aleyhisselam Mekke'ye gelýäni eşitdim. Şo taýdan özüm gaýyp boldum. Ýani Mekke'de görünmedim. Musulmanlaryň girýäni Resulullah aleyhisselam'ın gelýäni görmäýin diýip özümi gaýyp etdim. Özüm aýtdym, eýyü şeýin baqiya, ey Halid, taňa näme galyny? Bir Resulullah aleyhisselam bilen inheme jeňler etdik. Ohod jeňde fermanda walaqadan Ohod jeňi kullen musulmanlar utup gelýän wagtynda musulmanlar şekest berýän Halid ibn Velid da Resulullah aleyhisselam'ın mübarek diýişleri diýilýär. Sebebi Halid ibn Velid radıyallahu anh. Hazreti Hamza şehit bolýar, sebebi Hazreti Halid ibn Velid. Hazreti Mus'ab ibn Umeyr ýaly qari sahabalar şehit bolýar, musabbebi Halid ibn Velid. Biz bu taýda ulaqan jeňler etdik. Şu Muhammedi biz getirjekkä bolup aleyhissalatu vesselam. Inni Käbäge gelýär, näme zat galy ey Halid? Sen Mekke'de galmany ne ýüz bilen galmaly? Necaşi gideýindim. Soňra aýtdym, Necaşi ki Resulullah aleyhissalama iman getirdi, musulman boldy. Ola bilen adamlary. Özüm aýtdym, Rumlara garşy gideýin, men Yahudi bolaýyn, Mesihi bolaýyn. Dinimi ütkedeýin. Yine içimden aýtdym, men başga ýurtlara gidip dinim başga denimden öz ýurdumda galaryn öz dinim bilen. Şonu içimden şey diýip duran wagtymda birden fa ana fi zalika iz dakhala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke. Şey tip özüm içim kepletip okam Resulullah aleyhisselam musulmanlar bilen Mekke'ye Mukarreme gir gaýtdylar. Bilen arasynda gir gaýdanda men özüm gaýyp boldum. Mekkeň bir guşalarynda gezdim, görünjekkä bolup. Men doganım men ýyzymda gezipdir. Hazreti Velid musulman bolagalla, Halid ibn Velid doganyň ýyzynda gezipdir. Men tapman wagtynda maňa bir nama ýazyp gidipdir. Şin ýazjak bir kagyzyň üstüne dogany Hazreti Halid'e bir nama ýazýar. Täsiri şundan alýar, eseri şu goýýar. Musulman bolup soňram Seyfullahil Meslul sebebi doganyň birçi aýdan namasy müşdükda. O nama näme? Bismillahirrahmanirrahim. Dogan şunu ýazypdyr. Rahmanur Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Amma ba'd. Bismillah'den soňra. Fe inni lem ara a'jaba min zihabi ra'yika anil Islam ve aqluk. Ve mislul İslami jahilahu ahad. Ey doganım, sen bir akıllı adam, sen bir zeren oglan. Sen ýaladym, hide bir islami düşman bolmalymy? Hi islamy sen düşünmellämi diýip nama ýazypdyr dogany. وقد سألني رسول الله صلى الله عليه وسلم عنك وقال أين خالد. Ey doganım, Resulullah aleyhisselam seni sorady. Eyne Halid? Ey Velid, Halid nirde dip ey doganım, Resulullah seni sorady dipdir namasynda. Hazreti Halid bir öýe soňra Resulullah aleyhisselam öwürlik gidenini namany okypdy. Fequltu ya'ti Allahu bih. Men aýtdym, inşallah Allah taňa getirer on ya Resulullah dip aýdanlaryň ha ey doganım Resulullah aleyhisselam dipdir. Faqala Resulullah aleyhisselam aýtdy, misluhu jahilal islam. Halid ýaly oglan, Halid ýaly adam islama düşman bolmaly, islamy düşünmeli.
ولو كان جعل نكايته وجده مع المسلمين كان خيرا له. Ey doğunum, Resulullah aleyhisselam sana şunu aytdy. Eger Halid öz himmetini, gayratını musulmanlyk bilen bile bolsa özüne gaw bolardy. Ve la qaddamnahu ala gayri. Kafir bolup ýöke baş bolup ýötdi, musulman bolsa da baş edip goýarsan dip. Resulullah aleyhisselam sana şunu aytdy ey doğunum dipdir. Festedrik ya ahi, yalvaryan sana ey doğunum dipdir. Can doğunum sana yalvaryan yetiş dipdir. Ma qad fataka min mawatin saliha, kan ýagşy sana jaýla geçdi, kan ýagşy mogaýetli forsatly geçdi. Ey doğunum, inni geçirme, hahiş etýän sana yetiş dipdir. Hazreti Halid aýtdy, şükürün men eşten wagtymda, naman okuyan wagtymda Resulullah seni sorat diýen yeri yüreğime eser goýdy diýdi. Resulullah aleyhisselam men 15 ýyl wer düşman bolup ýön. Ohud jeňinde Resulullah aleyhisselamyň mübarek dodaklary ýarylyp diýişleriniň şehit bolmagyna men sebep boldum. Musulmanlar Ohud jeňinde ızır etdik. Hazreti Hamzany şehit etdik. Nagat sahabalar şehit etdik. 15 ýyl wer her jeňiň başy bolup Resulullah'ın evinde durýatdym. Maňa ýeni men sorap seni öwe düşürer diýeni şo maňa täsir goýdy. Duran ýerimde la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip özüm duran ýerimde gygyrdım diýe. Şondan Medine'ye gitmäni hawlykyan yüreğim ağzımdan çykyp barýar. Resulullah aleyhisselam şu duran yerimde canım feda edesim geldi diye. Görün täsirini birçe däne namy dogan ýazdy. Hazreti Halid Yahudi Nesrani bolay nipi, emma o namaň eseri bilen Resulullah aleyhisselama gideýnipdi. Görün näge täsir pezir insan. Ey dostlarımız var da bir gedek ayttık mı, gel bir wagda var el, gel bir jymga gideýli. Görýän wagan gaw oglanna, Hazreti Halid ibn Velid bir gaw akylly oglanna, emma bir elinin tutaqydan bir kep näge täsir goýýa. Gaw ýoldaşyňma bir gedek ýör dostum diýdiňmi? Biz insanlyň zatyna şizre bir täsir goýmaklyk ba. Şo kep bilen maňa täsir goýdy. Indi geljek görüň Hazreti Halid ibn Velid bir diýiş görýär. Şol bilen de Medine'ye garşyn uğraya. O hamda geljek jelesede inşallah Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna baryp ol bir awodan görüň. Ol Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna barakadany Hazreti Halid imana girýär. Bir awodan sehne Resulullah aleyhisselam bilen bolýar. Allah aýdan eşdellerden kabul etsin. Allah hemmemize uzak ýaş bersin. İnşallah geljek jelesede galmaýly Hazreti Halid ibn Velid Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýanyna baryp musulman bolup Seyfullahil meslul, Allah'ın kılıcı bolýar Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh. Bir mawzuň jembendi etsek, insanyň zatyna pes eser almaklyk badyr. Oturup turýan adamlarymyza dikkat edeýliň. Ýagşydan şerafetdir, emma ýamandan bize hemişe telekelik gelir. Hudaý tebarek we taala biz ýagşylaryň arasyndan aýyrmasyn. Dünýede ýaşap ýökek ýagşyly bilen edip, kıyamatda da ýagşylaryň arasyndan Allah hemmemiz gofarsyn inşallah. Vesselamu aleykum we rahmetullah we ahiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alamin. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham 3 kul huvallahu ahad oqyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.